Asaba şeherinin häkimlerinin guranmagyna hormatly prezidentimizin Ýaşlar Watanyň dayanjy adly täze kitabynyn tanıştyrjy da barasy ýokary okunatlyga betsenni. Onda dowamyna 2023-nji ýylyň ýurdumyzyň syýasy, ykdysady we mediýany insan perwerdilmüşini möhüm wakalara baý bolanlygy hemde arkada serdarly Bagtyar ýaşlar ýeriniň ýurdumynyň täze taryhyna möhüm orun alanlygy barada aýdyldy. Häzirki döwürde ýurdumyzyň ýaşlary halk hojalygynyň ähli pudoklaryna ihlasly zähmet çekip awra iýesi bolýarlar. Şunda olaryň halkara derejesinde geçirilýän sport bäsleşiklerine, alim bilim olimpiadalaryna üstünlikli çykyş edip ýeňiş gazanýarlar. Hemde Mehriban watanymyzyň halkara giňişligindäki awraýynyň belinde galmagyna münasip goşun goşýarlar. Arkadagy gahrman serdarymyzyň täze kitabyna Garasy döwletimizi amala asyrýan beýik işlerimize halkymyň bagtyar durmuşy, ilkinji nowatda ýaşlaryň röwşen geljegi baradaky aladalar esasy wezipeleriň hatarına durýar diýip bellenýär. Şonuň bilen baglykda milli ykdysadyýetimize durnukly ösüşi üpjün etmekde, halk hojalygynyň beýleki pudoklarynyň işiniň netijeli häzete eýe bolmagyna ýaşlara möhüm ornuň değişikligini bellemek gerek. Aydym sağly çykyşlaryny otguşly dowam eden dawaranyň dowamyna häzirki döwürde ýaşlaryň ýurdumynyň ähli ugurlarda gazanýan ösüşlerine münasip goşum goşýanlyklara barada aýdyldy. Ýaşlaryň häzirki döwrüň öňdäwäji tehnologik çözgütlerini netijeli özdeşdirýänliklerini bellemek ýakanmydyr. Ýurdumynyň bilim edaralarynyň maddi enjam bilen binýadynyň berkidilmegine döwlet derejesinde ähmet berilýär. Bu bolsa ýurdumynyň ähli muhmet sany giňişligine işçiň goşulmagy şertlendirýär. Şeýlelikde garaşsaz hemişelik beýtara Türkmenistanyň önümçilik mümkinçilikleriniň halkara bazarlaryna bäsleşige ukyplyk derejesiniň belinde galmagyny üpjün edýär dawaranyň dowamyna çykyş edenler bellediler. İlki bilen Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyzy, arkadagy gahrman serdarymyzy, hormatly prezidentimiziň Ýaşlar Watanyň dayanjy adly ilkinji eseriniň seýledi. Pähim paýhas ummany magtymul pragatly ýylmyzyň başlamaly tüýsürekden mähirli utlaýar. Ajaýyp wakalaryň bellenýän günlerini hormatly prezidentimiziň Ýaşlar Watanyň dayanjy adly ilkinji kitabyny türkmen halkyna gelip gowuşmagy aýratyn hem türkmen ýaşlaryny buýsanyrdy. Arkadaky serdarly Bagtyar ýaşlar ýylyny jemlerini bagsyp çapdan çykan kitapda ýurdumyzyň ýaşlarynyň häzirki döwürde ýeten tepkitlerini gadanan üstünlikle giňden beýan edilýär. Bu kitapda arkadaky gahrman serdarymyz men bu kitabımda arkadaky serdarly Bagtyar ýaşlar ýylyny amala asyrylan beýik işleri, olar ýaşlaryň gatnaşygy, şeýle hem geçilen ýollar, toplanan tejribeler hemde yerlikli hasaplanýan maglumatlaryň esasanam halkymyz, watanymyz baradaky pikirler, garaýşlarymyzyň käbirlerini siziň bilen paýlaşmagy müessä bilim jümleler yerleşdirilipdir. Baýmany mazmun bu kitabyň geljekde biz ýaşlarymyz üçin ýol ýörelgi bolman, eýsem ähli ýaşdaky watandaşlarymyza ulug gyzyklanma döredjilikde kitapda görkezlen ugurlaryň usulet hökmünde her birimizin işimizde gymmatly golanyny boljakdyna berkenen ýaryn 2024-nji ýyl Pähim paýhas ummany magtymyl Prag ýylynyň başlanmagy, arkadagy gahrman serdarynyň Ýaşlar Watanyň dayanjy adly ilkinji kitabyny çapdan çykmagy bilen arkadagy gahrman serdarymyzy, gahrman arkadagymyzy tüýsürekden mähirli utlaýan gahrman arkadagymyzyň, arkadagy gahrman serdarynyň janlary sag, belentlaşlary aman tutýan tutumly işler elmi dama rowajatyn. Anham yurdumuzda ýadymyzda bolsa 2023-nji ýylda bir näçe ýyl ýurt bähwetli bütün dünýä işler durmuşa geçirildi. Elbetde 2023-nji ýylyň başlarından bir ählimizde ma'lum bolşaly ýaşlarymyzyň Türkmenistan döwletimizde alyp baran işlerini ýerine ýetirýän wezipelerine möhüm ähmiýet berildi. Anham şoň netijelerine bagşlanan bir arkadan gahrman serdarymyzyň Ýaşlar Watanyň dayanjy adly ajaýyp kitaby ýaşlarymyzyň 2023-nji ýylda eden işlerini ýerine ýetiren wezipelerine we möhüm sepkitlerine bagşlanıpdyr. Ören ýokary derejede eýem ilkinji sahypalaryna bir halkymyzyň watan söýjüligi beýan edilýär. Elbetde şu taýda ilkinji söz başyndaýam taryh nähili ýazylýar diýen bir soraň üstüne durulup geçilýär. Elbetde şu taýda hem türkmen halkymyzyň watan söýjüligi barada, türkmen halkymynyň awra mertebesi barada durulup geçilýär. Elbetde taryhyň sahypalaryna basarsak, elbetde ýaşlanmaz taryhda da bir näçe döwletler döredipdirler. Şo işler barda galyp bersedenha
görüşmede ýaly türkmen maşgalasy bardy. Türkmen maşgalasynyň ýeten bir sepkitleri, onuň bir azaplyklary bardy. Şu kitapda beýan edilýär. Galy bersede, anha bir türkmen maşgalasy bardy gurulun edilende, elbetde ilmi dille aýdylan hemişede taryhyň durly sepkitlerine bir maşgala diýen düşünjäniň etalona tatmamdyr. Türkmen maşgalasy. Anha şu kitapda şolar bardy gurulun edilýär. Galy bersede, anha ýaşlar bardy, döwlet siýasaty, onuň ýerine ýetirilşeýle hem ýurdumyzda bir ilim bilim ulgamynyň ötüşi bardy. Giňişiň gurulun edilýär. Elbetde şu kitapda aýratyn bir begenleriň wakalaryň biri bolsa, ýaşlarymyzyň aýratyn ahtlaryny tutulmagy bolup dur. Elbetde häzirki wagtda ýaşlarymyz 2023-nji ýylda hasem sportda, ilimde, bilimde belent sepkitleri ýetdi. Eýem ýaşlarymyzyň bir alyp barýan ilmi barlyk işler, tassamy işler, öňümçiligi ornaşdyrylýar. Ýurdumyzda ýaşlara ören uly mühim orun berilýänini görülýär. Ýaşlarymyzyň alyp barýan işlerine döwlet derejesinde uly ähmiýet berilýänini şu ýerde aýdyn görünýär. Galy bersede, anha bir belläp geçme zatlaryň biri ýurdumyzyň bir ilim barlyk institutlarynyň, ýokary okuw mekdepleriniň maddi enzamyny binýady hasem ýokarlandyrýar. Arkadaşlar Gahrman Serdanymyzyň bir ilkinji eseriniň elimize gelip gowuşmagynyň ähliňizde gutlaýan, elbetde bir arkadaşlar Gahrman Serdanymyzyň galamynyň uzy bolsun. Goý Gahrman arkadaşlar Gahrman Serdanymyň janlary sag başlardyk, ömürler uzak bolsun, alyp baran ýurt bähwetli bütün dünýä işleri elmi damrawaz alsyn. Belenşi ýaly hormatly prezidentimiz Arkadaşly Gahrman Serdarymyzyň täze kitabyny öňe sürýän başlangyçlary jemgyýetimiziň sağlaşy üstüşiniň esasy şert hökmüne kabul edilýär. Şeýlede täze kitapda getirilýän maglumatlaryň, beýan edilýän pikirleriň her bir insanyň aýratyna ýaşlaryň zähmet üstünliklerini uruklandyrýanlygyny bellemek ýakynmydyr. Soňky ýyllarda Türkmenistan döwletimiz hormatly prezidentimiz Arkadaşly Gahrman Serdarymyzyň parasatly ýol başlygyna siýasatda, ykdysadyatda jemgyýetçilik üstüşini ulüsünlikler gazanýar. Şonda Türkmen halkynyň asyrlaryň dowamyna döreden milli ýörelgeleri häzirki zamanyň ösen tejribesi bilen goşdurulýar. Şonda ýurdumyzda ýaşlar siýasatynyň ýokary derejede amala aşyrmagyna möhüm ähmiýet berilýär. Türkmen halkynyň akyllar şahyry Magtymly Pragynyň 300 ýyllyk bayramy bilen dawaranylajak Pekim Paýhas ummany Magtymly Pragy ýylyna amal boljak beýik işlere bagdalygy hökmünde kabul edilen täze kitabyň giň okuwçylar köpçüligi üçin niýetlenmegi, onda ýaşlaryň jemgyýetimizde eýilýän orny barada giň işleýän maglumatlaryň getirilmegi eseriň ähmiýetini hassatdyrýar. Aýratyna täze kitabyň ýaşlary watansöýçilik, zähmetseýerlik hemde halkymyzyň döreden milli ýörelgeleri esasynda terbiýelemekde gymmatly gollanma öwüljekdi görüňsizdir. Munyň özi ähli döwürleri hemde nesilleri baglanşdyrýan dünýäni solyk ýörelgeleriň häzirki döwrüň ruhyna gowap derejede ýüze çykmaslar. Belenşi ýaly täze kitapda Arkadaşly Gahrman Serdarymyz nesilleriň sagdyn hemde sağlaşy ötüşine möhüm ünsürýär. Bu bolsa sagdyn durmuş ýörelgeleriniň berkidilmegini esasy ugry edilýän döwlet siýasatynyň halkymyzyň bagtyar durmuşynyň, aýratynda ýaşlaryň sagdynlygynyň öpçün edilmegine gönükdirlenýäniň nowatdaky beýanydyr. Sagdyn jemgyýeti döredýän sagdyn nesiller döwlet ösüşiniň baş şertini emele getirýär. Täze kitapda beýan edilýän anyk hemde ähmiýetli maglumatlar ykdysadyýetimiziň ähli ugurlaryna işleýän hünärmenler, mektep okuwçylary hemde talip ýaşlar üçin ýol görkeziji gollanma hökmüne kabul edildi. Häzirki döwürde ýurdumyzyň ýaşlarynyň okuýup başlandyklaryny, zekinlerini açyp görkezmekler uğruna ýokary derejeli mümkinçilikler döredilýär. Şeýlede ýaşlar özlerini saýlap alan ugurlar boýunça yklasy zähmet çekip döwlet syýlaklaryna munasip bolýarlar. Bu bolsa durly ugurlarda işleýän ýaş hünärmenleri täze zähmet ýeňişlerine ulüsünlikler uklandyrýar. Şolar wagtyň özüne halkymyzyň ruhy dünýäsynyň baýlaşmagyna munasip goşunt goşýan medeniýet we sungy satlary çeper dörejilik bilen meşgullanýan ýaşlar Gahrman Arkadaşymyzyň başyna başlan beýik maksatlarynyň hormatly prezidentimiz Arkadaşly Gahrman Serdarymyzyň ýol başlygyna üstünlikli durmuşa geçilmegi netijesinde gazanylýan üstünlikleri ýetilýän sepkitler wasp edýärler. Olaryň belent ruha beslenýän aýdym saalary döredýän eserleri ýurdumyzda amala aşyrylýan asyrly işleriň senatyna öwrülýär. Dawarada çykyş edenler hormatly prezidentimiz Arkadaşly Gahrman Serdarymyzyň täze kitabyna ýurdumyzyň ýaşlarynyň durly ugurlary boýunça gazanýan üstünlikleriniň jemlenmesine öwürlenýäni uly buýsanç bilen bellediler.
Täze kitabyň tanışdyrýş dawratynyň dowamynda gatnaşyjylar hormatly prezidentimiziň ýurdumynyň ýaşlarynyň durmuşynda möhüm ähmeti bolan şany wakalary beýan edýän täze kitabynyň ähmetine ýokary baha berip, täze ýyl bayramçylygynyň bellenýän günlerini öz boşly bayramçylyk sowgadyny peşkeş eden üçin arkadaly gahrman serdarymyza hoşalyk sözlerini beýan etdiler.